Türkmenistan prezidentinin neft-gaz meseleleri boýunça giňişçisi Begliýewiň we Türkmenistан döwlet kanseriniň ýolbaşçylary bilen Abu Dhabi'niň milli neft kompaniýasynyň birinji vice-prezidenti Abdullah Al-Shamsiýanyň ýolbaşçylygyna wekilitiň arasynda geçirilen duşukda hyzmatdaşlygyň durly meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Bellenşäl gahrman arkadamy tarapyndan başbaşçynyň hemde hormatly prezidentimiň başçylygyny üstünlükli durmuşa geçirilen ýurdumyzyň energetika siýasaty milli ykdysadyýetimiň esas pudoklarynyň biri bolan neft-gaz synatyny hemme taraplan östirmäge we onuň halkara energetika ulgamyny okkunly goşulmagyny üpçün etmäge gönükdirilendir. Ýurdumyzda bu pudokda üstünlükli durmuşa geçirilen iri tasdymlar egert ulu ykdysady ähmiýete ýa bolmak bilen sewit we ähli umumy energetika howpsuzlygyny poturlandyrmakda möhüm wezipany ýerine ýetirýär. Energetika pudogyny hyzmatdaşlyk etmek Türkmenistanyň halkara ykdysady gatnaşyklarynyň ören möhüm ugury bolup durýar. Milli energetika siýasatynyň büniýady bolup hyzmat edýän diversifikasiýa ýörgülerini esaslanyp, biziň ýurdumyz energetika babatda beýleki döwletler we halkara guramalar bilen asnyşykly hyzmatdaşlyk etmek işçiň östirmeň ýoly bilen barýar. Türkmen hyzmatdaşlary bilen birlikde işlemäge uly gyzyklanma bildirýän öňde barjy dünýä kompaniýalary bilen giň hemde köp taraply hunär gatnaşyklary muntasyklaýar. Hususanam galkynç gaz kenine bilelikdäki işiň anyk ugurlaryny we ölçeglerini kesgitden möhüm resminamalara gol çekildi. Häzirki döwürde gazanylan iki taraply lalaşyklar durmuşa geçirmek işiň ýagdaýda alınıp barylýar. Taraplar galkynç kenini özleşdirmeň taslamasynyň hukuk, täjirçilik, maýa goýum, maliýe we tehniki düzüm bölüklerini jekmejek feredýalar. Şeýle meýilnamalar durmuşa geçirmeň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirisiniň taslamasyny amala aşyrmak bilen gönnün baglydygyny bellemek zerurdur. Ma'lum bolýar Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, gahrman arkadamyň Birleşen Arap Emirliklerine 2022-2024 ýyllarda bolan saparlarda urny neft we gaz zawaty iki ýurdun arasynda hyzmatdaşlyk etmeň berk esaslar goýuldy. Gepleşikleriň häzirki tapgyrynyň aýratynlyklarynyň biri Abu Dhabi'niň milli neft kompaniýasy tarapyndan Gazagystanyň neft-gaz kompaniýalary bilen bilelikde işlemäge taýýarlygyň beýan edilmegi boldy. Şunun bilen birlikde Türkmen tarapynyň Türkmenistanyň 20 çörli halkara gaz tasdymlaryny amala aşyrmagy goňşy döwletleriň ykdysady düzümleriniň gatnaşmagyny gollaýanlygyny birnäçe gezek beýan edenligine üns bermek zerurdur. Duşuň dowamly bilelikdäki işiň egert uly tejribesini Türkmenistanyň ýanyş energetik toplumyny mundan beýlegem östirmek boýunça giň gerimli meýilnamalary nazara almak bilen köp ýyllyk gatnaşyklar üstünlükli östirmeň mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Duşuň marşyna dünýäniň öňde barjy energetika kompaniýalarynyň geljegi uly şol sany açyk gaplar we giň halkara hyzmatdaşlyk siýasatyny üstünlükli durmuşa geçirýän Türkmenistan bilen netijeli gatnaşyklar östirmäge gyzyklanma bildirýänligi bellenli. Şunun bilen malykda Birleşen Arap Emirliklerining dünýä belli energetika kompaniýalary şol sany Abu Dhabi'niň milli neft kompaniýasy bilen hyzmatdaşlygy möhüm orun degişidir. Tarapların belleşýäli şu ýylyň başynda Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyň Birleşen Arap Emirliklerine amala aşyran sapary iki taraplaryň hyzmatdaşlygy östirmekde möhüm büniýady emele getirýär. Şol saparyň şäklerini Türkmenistан döwlet konserni bilen Abu Dhabi'niň milli neft kompaniýasynyň arasynda özara düşünşmek hakynda hemde hyzmatdaşlyk etmek hakynda ähtnamalar gol çekildi. Bu resminamalar galkynç gaz keniniň 3-nji tapgyryny öldürmek üçin strategik hyzmatdaşlar çekmek we olaryň tebii gazy sewitiň ýurtlaryny we beýleki döwletlere iýermek üçin gaz geçirji infrastrukturalarını gurmaga degişli energetik taslamaryny durmuşa geçirmäge gatnaşmagy, şeýle-de taraplaryň metanyň atmosfera zyňynylaryny azaltmak ulgamyny özara behwetli alymy tehnik we ykdysady hyzmatdaşlygyň geljekki mümkinçiliklerini öwrenmek meýillerini özüne jemleýär. Duşuň dowamly taraplar baglaşylan ähtnamalaryň şäklerini özara behwetli hyzmatdaşlyk ilerletmeň ugurlaryny maslahatlaşdylar. Bellenşäli neft-gaz pudogynyň giň gerimde okkunly ösmegi we halkara energiýa ulgamyna işiň goşulmagy häzirki zaman ekologik taýdan arasda tehnologiýalary we öňde barjy dünýä tejribesini esaslanýan uglewadorod baýlyklarynyň eksport mümkinçilikleriniň artmagyny üçin edýär. 21-nji asyryň egert uly taslamasy Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirisiniň gurulşygy Aziýa sewitiniň durmuş ykdysady ötüşine kuwatly üter berer.
Galkanyş gaz käniň özleşdirilmeginiň 3-nji tapgyrynyň hatabyna bu halkara gaz geçiristiniň mawy ýalňyş bilen üpşin edilmegi meýilleşdirilýär. Dostlukly ýurdun wekilleriniň belleşi ýaly dünýäniň iň iri uglewadorod ýataklarynyň biri bolan Galkanyş gaz käniň egert uly mümkinçilikleri, Türkmenistanyň alyp barýan parahatçylyk, söýjülük, din hukukluk, özara bekfitlik ýölgelerini eýerýän amatly maý goýum siýasaty daşary ýurtda işewlerde uly gyzyklanma döredýär. Şeride Abu Dhabi'nin Milli Neft Kompaniýasynyň birinji vitse-prezidenti Abdullah Al-Shamsiýanyň ýolbaşçylygyndaky wekilletin Türkmen Neft Döwlet konserniň ýolbaşçylary bilen bolan duşugyny neft gaz pudugyna hyzmatdaşlygyň geljegi uly ugurlar maslahatlaşyldy. Duşugy Petronas kompaniýasynyň wekilleri hem gatnaşdylar. Duşuň dowamyna Hader deňiziniň Türkmen kenaryny daşary ýurt kompaniýalarynyň gatnaşmagyna durmuşy geçilen taslamlary üns çekildi. Belenşi Türkmenistan uglewadorod ferişçileriniň egert uly gorlaryna eýe bolup, bu ferişçiler gözlemek, özleşdirmek we çykarmak bilen meşgulanýan dünýäniň öňde barjy kompaniýalary bilen özara bekfitli hyzmatdaşlygy ýoly goýmak ugruna çykyş edýär. Türkmenistanyň neft gaz pudugynyň kämilleşdirilmegi, onuň halkara energiýa ulgamyna işen goşulmagy, häzirki zaman ekologiýa taýdan arasy tehnologiýalary we öňde barjy dünýä tejribesini esaslanýan uglewadorod baýlyklarynyň eksport mümkinçilikleriniň artmagyny üçin edýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda energiýa ferişçileri gazylyp alynanyna önümçiligi netijeli goraw tehnologiýalar ornaşdyrylanyny, ekologiýa tewekkelçiliklerini azaltmak, döwrewap dolandyrys çözgütlerini ulanmak boýunça işler geçirilýär. Türkmenistanyň diýişli urda öňe süren başlangyçlary dünýä birleşiginiň doly gollugyna eýe bolup, energiýa ferişçileriniň öndürilmegi bilen birlikde olaryň üstänşir iýerilmegi, ulanmagy ýaly ulgamlar gurşap alýan ählimum energetik howpsuzlygyny üçin etmek babatda Birleşmiş Milletler Guramasynyň kararnamalary bilen berkidirli. Mälim bolýar 2023-nji ýylyň 2-nji dekabryna Birleşen Arap Emirlikläriniň Duban şäherinde geçirilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemi bardaky çarşuwaly konwensiýasyna gatnaşy taraplaryň 28-nji maslahatyny hormatly prezident bilen Türkmenistanyň ählimum metan borçnamasyna goşulýanyny we ýurdumyzyň howanyň üýtgemi bilen bagly meseleleri çözmekde halkara guramalary, hyzmatdaş döwletler bilen işin gatnaşyklary dowam etjekdigini bellemegi munyň aýdyň suwutnamasydyr. Neftin motivi gazyň çykarylýan hemde gaýtadan işlenýän möşwerlerini artdyrmak, Türkmen energiýa ferişçileriniň we taýýar neft, gaz, kimi önümleriniň eksportyny ýoklandyrmak, milli ykdysadyýetimiziň bu esas pudugynyň öňünde durýan gaýry goýulmasy wezipelerdir. Bu maksatlar Türkmenistanyň durmuşy geçirýän energetika siýasatynyň esasyny diýär. Şol siýasat bolsa ýurdumyzyň baýlygyny tutuş adamzadyň hyzmatyna goýmagy gönükdirilendir. Türkmenistan dünýäniň öňde barjy neft gaz kompaniýalary, ýeri mali düzümler bilen işewurlyk gatnaşyklaryny mundan beýlägem ösdürmegi, energetika boýunça hyzmatdaşlygyň ugurlaryny hasam giňeltmegi maksat edilýär. Şunyň bilen maglykda milli ýanyş energetik toplumyny iň täzeçil ilmi-teknik işläp taýýarlamalary, häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelýän täze innowasion tehnologiýalar we sany ulgamy işin ornaşdyrmagy möhüm ähmiýet berilýär. Duşuň ahyryna oňa gatnaşyjylar iki taraplyň hyzmatdaşlygyň mundan beýlägem ösdüriljekdigini ynam bildirdiler.